Mälim Marşal şu ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli hormatly prezident bilen kabul edilen şergüdüne laýyklykda diplomatik protokol atly ýürütülýän täze okuw merkezi açyldy. Ýurdumyzyň daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutuna dördülen täze okuw merkezine ýaş diplomatlar taýýarlamak boýunça okuwlar alınıp barylýar. Täze merkezde Türkmenistanyň halk maslahatynyň agdalary, meclisiň deputatlary, ministrlikleriň we podoklaryň dolanýan edarlarynyň işgärleri, meýletinçiler toporlarynyň agdalary diplomatik protokoluň kädirki zaman halkara gatnaşyklaryna kabul edilen kadalar we düzgünleri bilen giňden tanışdyryldy. Şol bir wagtyň özüne kabul edilen kadalar bilen baglanşykly meseleler içkin özleşdirilip, merkeziň dinleýijileri bu wagtda oňyň tejribe topladylar. Okuw tapkyrlaryny tamamlap, ýürüýte şahadatnamalary münasip bolan ýaş diplomatlar öz okuw başarnyklaryny ezgiderli artdyrmak ugruna döredilýän şertler üçin hormatly prezidentine de bu gahrman arkadamyda tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Şerde olar döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan işleriň üstünlikli ýerine ýetirme ugruna ähli taglalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inandyrdylar.